Hemeňize salam. Bu video Green Card anketanın confirmation number'ini kodunu yitiren adamlar üçün. Şular ýaly Google'a girýäňiz, CV program state go diýip ýazýaňyz. Ondan sonra check status ýokarda üns beriň, go bilen gutarmaly. Check statusa basýaňyz, ondan sonra continue basmaly. Sonra forgot confirmation number, sebäbi sizin eliňizde kod ýok. Yitirdim edýäňiz, 2026 diýip dur eýem aňyrdy. Berde last family name, öz familiýaňyzy ýazýaňyz. First name adyňyzy ýazýaňyz. Aşagda middle name bizde ýok bolan üçin no middle name basýaňyz. Sonra birinji ay ýazmalydyr, ikinji doglan çysloňyz, günüňiz, üçünji doglan ýylyňyz. Email adres diýip duran ýere Green Card anketa doldurun wagtyňyzdaky görkezen mail poçtaňyzy ýazmalydyr. Başga poçta däl. Eminne şol anketada görkezen poçtaňyzy ýazmaly. 5-nji punkty şu kody bolşýaly baş harflary bilen san bar bolsa san, harf bar bolsa harf ýazyp submit'e bassaňyz şular ýaly confirmation number'ınız çykýa, ýagny wastanawit bolýar. Videonun hökmen repost edin, beýleki koduny yitiren adamlara kömek bolar ýaly, olaram öz anketasyny barlap bilerleri ýaly. Green Card utanlary üstünlük şowluluk arzu edýän mundan ýanyda utmadyklarym gynanmaň enneki ýyl nesip bolsa. Sag bolun.